Gelejim pepem gaşymda Goýduň bizi janym kakam Juwan ýaşymda Gözi ýaşly gelejim Pepem gaşymda Goýduň bizi maşada Juwan ýaşymda Sende alaşdyrma dostum Juwan wagtymda Jiger bagrym ýanar, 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 ýanar jan. Kakam sen nirde, oglan sen nirde? Kakam sen nirde, oglan sen nirde? Aýryldyň gül ömrüň aýyn wagtynda. Çagalaňy taşlap gitdiň jan kakam. Tegelenip oturardyk gaşyňda. Gözümizden ýitip gitdiň jan kakam. Gara daga ýagmyr ýagyp, gara gar ýersiň Gara gözden amaş boldum, sen diwana. Jiger bagrymam ýanar, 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 ýanar. Amaş sen nirde, kakam sen nirde? Amaş sen nirde, kakam sen nirde? Eziz adamlar toýumyza gatnaşan dogan garyndaş dost ýarlarymyz gam gussany ýat edeliň. Aýdym saz yşkyndan joşalyp tans edeliň tans oýnalyň. Ömür-aşam bagtly bol toýuň gutly bolsun taýyňdan tazygma diýip arzuw edýäs. Ine indi owadan ýaşlarymyz hormat bilen ak öýe ak otaga täze gelni täze jaýyna ugradarys. Hormatly bagşymyz Jumamyrat Kasymow ajaýyp gutlag aýdymlar, söýgi aýdymlar, döwrebap aýdymlar bilen toýumyzyň şatlyk-şowhunyny belentden belende götär. Eýjan hormatly myhmanymyz Amanşan bir Amaş million diýerler bir Amanşan hakykatdanam million oglandan şol ýaly bir oglan dogulýar. Allajan şu gün petigine daýansyn. Gynyň bolsun Allajan oglan bolar gyzlaň bolar Allajanyň beren ömrüdir. O dünýede ruhy hemişe şat bolsun. Ýaşyma bagt ýoly berýän. Gapydan şaňňyrdap giren gelniň gelin ojagyna aýagy düşdi. Ogul ogul getiren ogul göşek dursun energili ýetişsin. Ojagymyzda mährem alem oturyp, ýollar bizi dileler aýlasak, ata-babalarymyzyň aýdyşy ýaly gelen gelen gazagynda ganasak, Ömüraşar bagtly bol. Gurban Çerkeşow, Myhman bagşymyz. Bagtly boluň aşaýda. Ikinji kanal aşar ikinji kanal. Iki. Bagtly boluň, boluň bagtly. Bu ýylymyzam ýaşyp sizi bagtly boluň. Arzuw edýän Beýle jana ýaş bolar bir-birimizi söýüp. Bagtly boluň, boluň bagtly. Bu ýylymyzam ýaşyp sizi bagtly boluň. Beýle jana arzuw edýän ýaş bolar bir-birimizi söýüp. Toý bolsun, toý, toý, bagtly boluň. Toý bolsun, toý. Ömrümde ýeke gezek dünýä. Diýen gahrymanlar Kerim Şaberow. Men size şeýle bir söýgi isleýän beýik söýgümi dek hökman tabynam. Bagtly boluň aşyklar. Bagtly boluň magşuklar.